Komşu. Ese? Oğlum ne? Ese. Haramzada oğlum. Şimdi ne yapayım? Komşu. Ne diye komşu? Günde burada tapıp geliyor. Özüne näme kam diýenmek birinkiden gowmaşyn, gowjay. Awa, hemme zady durmuşam gowy. Ha? Şoňa bara bolmajym bolýar, bolmajym. Bizim onlar ya kovu yaşap bile. Bizim durmuşum düzeltip bile. Nädip? Bırak. Ne ettin ay? Gat gün çözdün ay ha? Dursana. Ay teraktisi programı var. İçinde en ardan dağıtlar serip. 50 terbakadan tap bilen maşin gerek mi, cay gerek mi, öy koş gerek mi, hemme dağıtla görüyor mu? Serip kategoriyalara bölünüyor. Maşin gerek mi, cay gerek mi, özün içinden saylayan. Gönü öz iyisinden at bolıyor dep araştırıcı. Özlem havalaşıp bolıyor. Näme öz eýesi bilen hem janlaşyp bolýar ha? Allah. SMS-leşip bolýar ha? Ayda? Çay dem, ay dem. Bize gerek zaten öy koşları. Bana da serip ardan gel. Özüm seret, halanladyňa ýüreçik goýup gidip bolýar. Şundoňmy? Şu wagt pulyň ýok, soňra aljak bolsaň özüňde durýar. Zametkany gelip durýar. Mesele mamany özü. Bu gaty gowy ki, Serep, şu taraya kaloşka vilkalarım alayna. Arkaynar. Jaýyň ödüne masana. Apşa gymmadym däl eken. Aldım. Nämet ki amay? Yan qızaq fatan bara biziň aly oturanlar. Ana şoň eýet bilen ýatışýan. Ha nämet diýär? Eýem geldim diýär. Ha? Komşu? Geldiler, hadi atlasanlar. Sen nämişýän? Ya kıyay terektörler sende, emmi lan, men ne satlanma? Men sen bilen ýatyp çökýän. Doğru, geçirin beni, oğlukmazsa komşu, başka da alma, da atlanma. Mana sen nadyn gerek ya? Saksak. Oğlum, bunu ya bu kadar nereden tapacak başka? Aytayım bu vaatlar otarar. Açak. Sen bar zatlaň satyksyň geleceğim buraya mi? Yok, dağılmam, hep toydum. Tadırlan toyunu. Yok men ala diýdim, ala diýdim. Bir maşyndan bir derdim. Bu hala diýen hemmesini bir zatdym. Bolly. Hadi atlaşa bar, bırak kaypa. Ne? Ay bu vaatlara sana satayım, üstüne bir açık koyup men. Ha, teğderek dağıtırız. Teğde uyup istesin. Ne ay terektörler sende giyip. Gözden Wi-Fi kodunu açıtsın komşu. Hırdınız bizimki de atıyorsunuz da. Getirme pulu.